Tokoy Maktumul Pragi'dan atamıdın yine aramgahının kenarında. Durun 7 yaştan tut da 80 yaşa adamlar ölüp şurada var. Kendi ağlamayatlı ipimir. Dün berdim. Pragi hanı deyip olurdun sordum. İsmim yerim ki Pragi yar tutarlar. Maktumoglu Feragi şair ve Arife Bozorg Türkmen'in maqbarasi ştatı. Aqtoqoy'un yanında her yıl ştada kulli Türkmen sahradan, kulli İran'dan, hatta Türkmenistan'dan şta gelýärler täwellüt günü merasim tutýarlar, şta jeşin tutýarlar da. Şu ýyl 292-nji bolan ýylyndan çürüm üýtdirle merasim tutjak bolýarlar. Wagt başlapdyrlar, mehmanlar gelipdir. Bir näçe musabagada goýýarlar, şondan çürüm musabaga volleyball, görüş. Kulli Türkmen sahradan, kulli İran'dan gelip timer yerleşdi musabagadan sürüm. Mehmanlar da şu wagt ýeke-ýeke gelip durlar, hewere şuluk bir içine aýlap görelin. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا قال ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا Näşe Maktumoglu Feragiň öl gabry, öl ýatan ýeri. Bu ýerde Dowlet Muhammed Azady Maktumoglu Feragiň dädesi. Şu ýyl Maktumoglu Feragiň bozorgdaşynda heftegi tutdular. 7 gün, her gün bir ýerde tutdular. Şähri Feragyda, Hacı Gowşanda, Gümüşhanda am heftegi merasimiň äslisi Aqtoqoýda Maktumoglu Feragyň öz maqbarasynda tutulýardy şu gün. 92-nji bolunan ýylda Maktumoglu Feragyň her ýerek baranda, her merasimde maksus öz bazarçylary bar. Maktumoglu Feragi şair ve Arife Bozorg Türkmen 1153-nji Hijri gameri ýylynda Hacı Gowşan obasynda dünýäge indi. Dädesiniň ady Dowlet Muhammed Azady we ennesiniň ady da Arazgül. Maktumoglu öwünçe dädesiniň ýanynda bir mykdar elme öwrenýär. Dädesiniň ýanyndan bir mykdar elme öwrenenden soňra İdris Baba diýip bir medrese gitdi Kızılayak mantagasynda. Ondan soňra Bukhara gitdi. Bukharada Kazım ben de Maher diýip bir Suriýe ostat bilen tanış bolýar. Suriýe ostat bilen tanış bolup, şondan derte öwrenip, onam Afganistan we Hindistana gitýärler ikisi. Maktumoglu Feragi farygy tähsil bolandan soňra Ýamaşga gelýär Türkmen sahrak, Türkmenlere elme öwretýär. We ondan soňra 57 ýaşynda Soňdagyň üstünde bir çeşme barmış, çeşmeye Avasari diýip şo taýda dünýeden geçýär.
Bugün Penşembe günü 1404-nji ýylyň 25 aýynyň 25-i Aktokoy Maktumul Pragy dana atamydyň ine aramgasynyň kenarynda. Bilşiňiz ýaly hormatly mihmanlar, hormatly tomuşaçylar, bugün Ostan Gülistanyň dürli vilayetlerinden şeýle başga Ostanlardan dürli mihmanlarymyz Wienan erkek hemmeti Maktumul Pragynyň dabarasyna gatnaşdylar. Merasamymyz resmi suratda ýene bir kitapdan başlajak. Ine merasamda dürli mihmanlar bar. Ine Weziri Ferheng Erşad Sami Keşver, şeýle Ostandar Mudir Kolli Ferheng Erşad Ostan Gülistan, şeýle goňşy döwlet Türkmenistandan, ine Türkmenistan Balkan vilayetinin Ostandari, şeýle Türkmenistanyň sefiri İranna we başga da şahyr, ýazyjylar, edebiyatçylar Türkmenistandan we İran İslam Cumhurlygymyzdan gatnaşyp da dabara gatnaşýarlar inşallah. Men hemme mihmanlaryň baryna hoş gelýäňiz diýen ziyaretler kabul bolsun diýärin. İnşallah bir merasimde geçilecek dabaralar hemmeňiň ýüreginde oturar diýen tamamy bar. Pragyny sorap dağlara bardım. Dağlardan soň ýörep baglara bardım. İki diýen baňa jogap berdiler. Şolun jogabyny çyndanam zardım. Dağa diýdim, gözlep geldim uluýuny, geljege de göz ýetiren welini, soragymy jogap berdi soňu dağı, Aktokoýdan tapsen magtym uluýuny. Baglara da karap soragym berdim. Pragy hany diýip olardan sordum. Emme diwanyny okap göremde, diýdi aslym göklüň, etrek ýurdum. Etrek diýip ýola düşdüm, ýöredim. Pragyny etrekden soradım. Ol din jalyp ýatyr atasy bilen diýenden soň gelip onu goradım. Aktokoýa geldim şahyry ýyzlap. Ol hakda sözlerimi kalbymda giyizläp, magtym ol kim diýip aýlanyp ýördüm. Men diýip mazardan ses çykdy sızlap. Atasy aladyň ýanyna ýatyr. Gördüm, salamlaşdym diýdi, gel otur. Halkymyň salamyny eltip beremde, diýdim men salamym halkyma ýetir. Pragyň adyndan eşitdim salamy. Boýunumda galmasyn onuň kelamy. Atasy begenni özünden meter, şeýdip silan berýän meniň balamy. Pragyň ruhuny beremde salam. Diýdi, hoş gelipsiň, gurgunmyň balam. Salamlaşyp ogşaşdym men şol bilen, siz hem salamlaşmak ýanyna baraň. Pragyny soradım men görünnen, asırlap ülkemi bedep durannan. Aşır, bir sözleri aýtmagy geldim, Aktokoýuň goňşawaty kürennen. Awran adamlar. برادر عزیزم جناب آقای شیرنگی مدیر کل محترم سیاسی و انتخابات، جناب دکتر هاشمی معاون محترم استاندار و فرماندار محترم گنبد کاووس، جناب حضرت قلی دلجی فرماندار محترم مرابط تخته و عامی جمله و جماعات امام جمعه محترم شهرستان و مهمانان خارجی، همگون آغاز آیین یکوداشت شاهر شهیر ترکمن محمود علی فراغی. Hormatly mehriban mehmanlar, ýeker-ýekerine Kösünden gaselgeli Türkmenin, gülgünçadı kara gözümün karası, kara dağdan iğnertili Türkmenin, Türkmenin deryasıdır, Türkmenin sehrasıdır, Türkmenin büyük şahiri, Mahdumuli Panahi'dir adımlar. Salam bolsun siz gerçek ýigitleri. Sizin edip duran işiniz Türkmen milli mirasyny kulli suratda dünýä doldurup, dünýä tanıtmak uğruna köp alady ediňiz. Bu biziň bir begençimiz, goňjumyz. Taňryal gazyn siz edip duran işleňizde ine gelip däni bugün bularda meni görüp men bilen gurung deşlik alyp diýýär.
Bizim milli mirasımız kän medeniyette sonutda in bir ulukon dünya gelip täsirli adamımız, beýik atamız Mahtumulu Piragy. Mahtumulu Piragynyň dabarasy dünya yüzünde tanylýar. Her ýylda Eýranyň şu taýda gelip tutulup otyr. Bu dabarany görüp durşuňuz ýany ulus ilim, türkmen ilim, edid ilimiň kullu nesli gelip nesil ýelde soň garrysy, ýaşy, barçasy alan görüp durýar. 7 ýaşdan tut 80 ýaşa adamlar gelip şu dabara goşulyp, şoňa begenip, şonuň gelip ýani öz toýlar etdi. İkilenci bir ulu diýjek zadım, bir türkmenleri başga bir ýerde intihabatda ya başga ýerde şulaň aglyny birikdirjek bolsaň birikmeýe. Emme Mahtumulu nemady wehdet boldy. Her pikirden, her akideden, her saligadan, her ýoldan şu tak Mahtumulunyň beýik dabarasyna gelip goşulýarly, gelip şunu syýlaga diýerli. Her kim öz yürek arzusyny, yürek niýetini Mahtumula gelip ýani eda edip şoňa gelip ýani Mahtumuluny hormatlap geldikleri hukmyny men pikir etýän. Barakallah. Barakallah. Muhim aleyhi bir imtiyaz. Time Şehristan-ı Marava. Parvaz. İnhe. Allah pervanı. یک زیبا از پهلوان موسی آخوند پرویزی در وزن 65 کیلوگرم. موسی آخوند. Berekallah. Barende Musa Ahmed Parvizi. Azan pehlivanın arasına yerleştiğini ısrar edivermeli. Marasimle heyvere kov oldu, Türkmen ağzı bir oldu, etek akkala derya kenar, yukarıdan jelgelan, şundan nazı şu marasima geldiler. Şuna neçilden beri gelip atamın, eşemin, Mahtumulunyň siyliğini şuna ben hizmet edýän şuna, mimarny diýene karşı alýan.
Türkmen ayal erkek oğul gıyda. Ula atsanız bu yanıllık söyle. Ağzıbirlik Türkmen'de ölüp var ya. Köp savutlu opan çuvallarımız, renk bağlapsa ziragatlarımız, tok toğsan malgara giyin yayılımlarımız. Kıskanıp hem kıyıp kalıp ölüp var. Dep destur Türkmen medeniyetimiz, heykelli alavayatlı itimiz, dünya meşhur asalteke atımız, ahsaklap sürüsünden kalıp var ya. Oylanalım, bir neçesi tolollap, üzüme can deyip iyilinden yamanlap, aramızda ağzıla, barha yayrap, kutladı elimizden alıp var ya. Aydar Mecid, kulakları diymesem, yiyenim ağul olup içenim sem, o üstüne nebit buyurup dem bidem, vallahi içim vardım, yanıp var. Sağ olun minnettar. Pervanemin gayrı rayhan